Туркменском государственном университете имени Махтумкули прошла научно-практическая конференция с участием профессоров, аспирантов, студентов, ученых и научных работников научно-исследовательских институтов Академии наук Туркменистана в честь 300-летия великого мыслителя Востока Махтумкули Фраги под названием «Кладезь разума Махтумкули Фраги. Сокровища туркменской и мировой литературы». Выступающие на конференции обсудили литературное наследие Махтумкули, его место в туркменской мировой науке, результаты, достигнутые в научном углубленном изучении и распространении литературного наследия поэта, имеющего международное значение для единства патриотизма и гуманизма, научно-философские и научно-теоретические взгляды на произведения мыслителя. В завершение научно-творческой конференции участники выразили благодарность национальному лидеру туркменского народа, герою Аркадагу и нашему уважаемому президенту Аркадаглы герою Сердару за кропотливый труд, направленный на создание всех условий для изучения поэзии великого мыслителя Востока Махтумкули Фраги и развития системы науки и образования в стране. Biziň Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetimizde Magtymguly Pyragynyň döredijiligini giňden öwrenmek maksady bilen ylmy-amaly maslahat geçirildi. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Ýaşlar Watanyň daýanjy atly kitabynda-da Magtymguly Pyragy hakda ençeme setirler getirilýär. Olara mysal hökmünde Beýik akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragy geljek nesillere baý edebi miras galdyrypdyr. Onuň döredijiligi sözüň doly manysynda türkmen halkynyň milli baýlygyna, ruhy hazynasyna öwrüldi diýip belläp geçýär. Elbetde, Magtymguly Pyragy geljek nesillere baý edebi miras galdyrypdyr. Hatda biz ýaşlaram döredýän goşgularymyzda Magtymguly Pyragynyň bize ylham çeşmesi bolmagyna diýseň buýsanýarys, diýseň begenýäris. Menem şu pursatdan peýdalanyp, biz ýaşlara okamaga, öwrenmäge giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman, tutýan tutumly işleri rowana ýollarda rowaçlyklara beslensin!